Şunlar Balkanyň häkimetleri velayet derejesindäki soňky jaň dabarasyny geçirmäge taýýarlanýar. Balkanawat şäher kitaphanasynyň öňünde geçiriljek bu dabara geçen ýyllardan tapawutlykda diňe milleti türkmen bolan uçurumlar gatnaşmaly edildi. Häkimetleriň täze karary köp milletli ilatly velayetin köp ýaşaýjysynyň arasynda näýilelik döretdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Her ýyl orta mektepleri tamamlayan okuwçylar üçin velayet derejesinde geçirilen soňky jaň dabarasyna gatnaşjak uçurumlary iýermek barada velayet bilim bölümi tarapyndan mekteplere dil üstü bilen tawşyryk gelip gowuşdy diýip ýerli bilim işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Balkanawadyň 1-nji, 2-nji, 10-njy, 24-nji we 26-njy mekteplerine hemde Türkmenbaşy şäheriniň 10-njy, 13-njy we 26-njy mekteplerine gelip gowuşan tawşyryga laýyklykda bilim edaralarynyň her birinden şol mektebi tamamlayan milleti diňe türkmen bolan görüldeli okuwçylaryň 3 sanysyny dabara uğratmak sorulýar. Bu dabara velayet boýunça 200 sany uçurumyň gatnaşdyryljakdygy we olaryň ählisiniň diňe türkmen milletinden bolan uçurumlar bolmalydygy bellenildi diýip Balkanawatly muallim belledi. Balkanawat we Türkmenbaşy köp milletli ilatly şäherlerdir. Bu şäherlerde türkmenler, ermeniler, ruslar, lezginler, azerbaýjanlar we başga milletleriň wekili bolan müňlerçe adam ýaşaýar. Türkmenbaşynyň ýokarda ady agdalan mektepleriniň birnäçe muallimi geçen ýyllarda bu dabaralar üçin okuwçylaryň milletiniň sorulmaýandygyny aýdyp, bu tawşyrygy eşiden Gadak, Azerbaýjan, Ermeni, Rus we lezgin milletinden bolan bilim işgärleriniň gaty nägili bolandygyny belledi. Bu tawşyryk tiz wagtda ähli velayete eşidilip etniki adlyklaryň wekillerini gaty lap keç etdi. Dabara başga milletleriň çağılarynyň gatnaşdyrylmazlygyna näme diýip düşünmeli? Ähli etniki adlyklar 100 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanda ýaşap gelýärler. Hatda Türkmenistan döwleti döredilmänkä territoriýa bölünşinde Türkmenistanyň çäginde galan milletler 500 ýyl bäri bu ýerde ýaşap gelýärler. Häkimetleriň soňky çäreleri indi bu milletlere ýurtdan göçüp gidin diýen siýasatdan başga zat däl diýip etniki Gadak milletinden bolan Balkanly muallim anonim şertde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada velayet bilim müdirliginden şol sanda agdalan mekteplerden tesvir alyp bilmedi. Bellesek bu gün batar velayetde beýleki milletlerin wekilleriniň hukuklarynyň türkmen häkimetleri tarapyndan çäklendirilmegi bilen bagly soňky 4 aýdan hem az wagtyň dowamında ýüze çykan ikinji wakadyr. Fevral aýynyň başynda Sewitde habarçylarymyz Balkanawatdaky we Türkmenbaşydaky toýlarda başga dillerdäki aýdymlary ulanmagyň gadagan edilendigini, diňe türkmen aýdym saatlarynyň çalynmagynyň talap edilip başlanandygyny habar berdiler. Restoranlarda toýlar diňe türkmen aýdym saatlaryny aýtdyryp alınıp barylmaly we toý dabaralary türkmen däbine görä geçirmeli. Täze durmuş gurýanlara bu barada olar toý etjegini hasaba alýan bölüme ýüz tutanlarynda dilden duýduruş berilýär diýip Türkmenbaşydaky çeşmämiz gurrun beripdi. Türkmenistanda beýleki milletleriň wekilleriniň öz däp desturlaryny berjaý etmek, öz dilinde bilim almak ýaly hukuklary 10 ýyllyklaryň dowamında çäklendirilýär. Olardan hususanda Daşoz we Lebap vilayetlerinde köplük bolup ýaşaýan etniki özbeklerden türkmen däp desturlaryny berjaý etmek we türkmen milli eşiklerini giymek talap edilýär. Şeýlede Türkmenistanlaryň ençemesi ýokary döwlet wezipelerine beýleki milletleriň wekillerini işe almazlyk barada resmi bolmadyk düzüginiň bardygyny ýyllar boýu aýdyp gelýärler. Türkmenistanyň häkimetleri ýurduň jins taýdan kemsitmäni ýadarýandygyny we halklaryň arasynda özara düşünüşmek siýasatyny ýygyderli alyp barýandygyny aýdýarlar. Muňa garamazdan ýurtda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleri etnik sebäplere görä hukuklarynyň bozulmagyndan zeýrenýärler.